Sen saýaňda soňlanmajak ýaly dünýäniň şadlygy, bahary ýaly. Bugun bolsa kükrügimde diňleýä agyr heňde ýetimligiň owazy. Müdümýlik sahip assa mehriňi baýnaplar ýörerdim durmuş ýeline. Ene birden pelek 25 ýaşda ejesizlik derdin berdi elime. Ähli durkum, erkim, güýjüm, mejalym bir özüň ekeniň mehriban käbän. Durmuş şarpygyna mertleşdirse-de edil häzir ejiz batyrgaý bala. Gözlerime ýoldaş bolup ýaşlarym tutuş kalbym bilen ezýärli ahmyr. Altyn saçlaryňa guwanjokdyma? Gitmegiňe ýürek dälmidi ahir? Ýagdy jahan garalmajak ýaly. Eje diýen oýa ýuw dünýän uzy. İçim gowrup kükrügimde diňleýär agyr heňde ýetimligiň owazy.